Selam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Biziň bugünkü gepleşigimiziň hormatly mehmany Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa. Halipa size gepleşigimizde hoş gördük. Çaqlymyzy kabul edip geleniňiz üçin ilki bilen size köp sağ bolsun aýdýar. Çağıranyňyz üçin sağ bolun. Biz bugünkü gepleşigimizde bir näçe soraglar taýinladyk size ýörýte. Biraz söhbetde şolar köp sanly haýyşlar boýunça çağırdyk siz bu gepleşigimizde. Gurumyzyň başyny Halipa ýakyna geçen konserdiňiz barada başlaýly. Bul biz bilýäs ýakyna Mukamlar köşkünde siziň konserdiňiz boldy. Bu konsert siziň muştaklaryňyz üçin uly sowgat boldy. Şol konsertden soň siziň özüňize nähili täsirli duýgular galy? Şu konserdiň özüne biz kän taýýarlandyk. Taýýarlyk gördük. Ondan öň köpden beri arzu edip gelýän konsertimdi şu. Ýöne şeýle pikirlenip gelýärdim. Şular ýalyk bolaýsady, şeýler akdatlar edäýsedim diýip, näçe ýyl mundan odolky arzumdy. Soňam ahyram şu ýyla bismillah diýip aşanymyzdan indi şol tärelikleri bir başlaýyp sadanlary ýetdim. Sağ olsunlar, jemlenişdiler, näçe ay taýýarlyk gördük. Tans toporlaryň bir näçesi gatnaşdy, biziň konsertimizde berdi. Şeýle-de öz kärdeşlerim öz goşandyny goşup, her kim öz pikirini aýtdy, her kim öz ideýalar bar bolsa, şeýlere getsek gowy şuňalara getsek gowy bolardy diýip gara diýjek bolýanym şu taýda bir näçe ýeközümde bir näçe songat işgärler bilen bilelikde agdybirlik bilen bir gowy işiň uğruna çykanda şowly bolmalyk mümkin näle. Hawa şol arzu edişiňiz ýalyk boldy şu konsertden. Hat gowy. Bizden badyk şol konsertden öğrenip aýdym nähili gördüňiz. Ütköşük duýgu boldy sebäbi öňden aýtýan aýdymlaryňyza döwür gaplaşdyryp aýtdyňyz. Men pikirimçe gowy wagtymyz hoş geçdi. Begeni köp hawa. Şol oturan tamaşaçylaryň, dinleýijileriň göwnüleriniň hoş bolany. Şo taýda biziň energiýalarymyz birek çalyşyp alşanmady, men özüm duýdum şonu. İlk bilen özüň sahna çykanda öz energetikaňy nähili edip oturan dinleýijileriňe ýetirbilsen, olar 10 etsede özüňe gaýtarýar. Şo özüme gaýdan energetikany özüm olara ýende şo ýalyk ýöne aýlanyp, dolanyp iň konsertimizden iň soňuna çenli şeýle bar uly derejede geçdimi diýen. Uly derejede ütköşük boldy siziň konsertiňiz hawa. Biziň ahlatymyz onda ýerine düşdi. Ýerine düşdi diýip pikir edýän menem şular ýaly konsertlaňyň höwür köp bolsun, ýygy guru bolsun. Konsertiňizde aýdan aýdymlaňyň hemmesem iýem köp kişiň bilýän aýdymy, söýüp dinleýän aýdymlary. Ýöne şol konsertde esasam tamaşaçylara has güýçli täsir edeni barmy şol aýdymlaryň içinde. Siziň pikiriňizçe, men pikirimçe eje hakda bir aýdym aýtdyňyz. Onu aýdaýyn häzir. Ilk bilen konsertiň başynda ganatly söýgü bilen aýdymdan başladym. Şol aýdym köpsinden soň Instagramda, internet uglanlaryny her kim stories goýdy şu konsertden indi tamaşaçylaryň öýdi, düşürlen videolaryny paýlaşdylar. Birinji aýdym hakyna aýtsam, köp adam öz ýaşlygyny ýatlady. Meniň meselem öz durmuş toýum ýadyma düşdi diýip men gelin bolup diýe şol restorana toý gününe restorana giremde şol aýdym bilen girdim diýen ýatlan bar aralaryna. Şoň üçin şol aýdymyň öz bir aýra tynlygy bar. Men ol aýdym näme üçin birinji oruna şol aýdymdan başlanymyň sebäbi ilk bilen ol öňkü aýdymlarymyň biri hemem öňkü aýdymlarymyň arasyndan köp ýaş juwanlaryň, köp öňkü döwrüň adamlaryň ýüregine seňip galan aýdym diýip şol aýdymdan başlamak men özüm şo makul bildim. Hemde birinji ilkinji sözleri ol şeýle özü aýdymyň özü söýgü hakyna bolaýanda
tomaşaçylaryma yüzlenýän ýaly edip men iýinim bu dünýä diňe saňa duşmak üçin diýen ýaly sen iýinim bu dünýä meniň üçin diýip men şol tomaşaçylaryma öz dinleýijilerime söýgüli dinleýijilerime yüzlenen ýaly şol aýdymdan başlamak etledim. Eje hakynda aýdym elbetde dünýädäki ähli zatlar ejeden başlaýar. Eneler hakynda köp gowy sözlere maýdylly, gowy arzuwlar aýdylly, galy bersede şol zalyň içinde öz mehriban käbem, öz jemjanmady. Hemde öz şo taýda aýdypdymam. Maňa ilki bilen ömür beren öz mehriban käbem, jemjanma diýdim, oradyl gurtubam. Tanyň halk artisti. Ona maýat şeýerler ana gurdubada. Hemde şol maňa berilen ömrümi aýdym sada getirip many beren, many goşan, öz mehriban daýdam, olaram oňa da öz käbem diýsem ýalňyşmaýan. Türkmenistanyň halk artisti Anul Urduba, olam bady konsert, olam batnaşdy. Olam konsert bolarmy? Elbetde. Hemde şuň günlerde her kim dünýäni her bir diýen öz bagtyny isleýär, arzuw edýär, bagtyny tapan öz ýan ýollaşy bilen uzak ömür, bagtly ömür ýaşasy gelýär. Onu da agdy birlikde birek düşünşüp sözlerini birine näýlik nimesi alşyp diýsem bolýar. Kärde de her kimin öz kärini de golk berip bilelikde şeýdip ýol ýöremek arzuwda bolýar da. Şol arzuwma men ýetdim diýsem men ýalňyşmar, men arkaýyn şo sözümi diýip bilýän. Tebäbi daýy şükür 23 ýyl bäri ýan ýollaşym bilen, mejit bilen maşgala gurup öz çağalym 4 tane çağamyz bar. Janyny sag bol. Bilede işleýär. Özü sadanda bolmasa da, köp ýerde men golluýar, özü sadanda bolmasa da ol tehnik uğurdan gaty professional adam. Şoň üçin hem aýdym sadada da gaty gerek zat. Şoň üçin hem bile näçe ýyl bäri hem işleşýär, hem bile çağa ösürüp kemala getirip şeýdik gelýär. Inni aýtjak bolýanlarym özüme men ykbalymda özüme duş gelen ýerden käbesi olam öz aýnenem olam konserde geldi gatnaşdy uly höwes bilen olam öz käbem diýip hata etdim ýalňyşmaýan diýjek bolýanym men şeýle bar bagtly özüm baý duýanna şu diýen anlaryň men durmuşymda barlygy bilen şoň üçin hem olara da sag bolsuny maýdyp şulaydymy ýerine ýetirmek men şo taýda gaty bir ýerlikli diýip hasap etdim. Ýene bir bellek geçedim gelýändim. Ýa özüň aýtdyň da şolaydym hat ütköşk boldy diýip aýtdyň. Men onu şo konsertden soň has habarly boldum diýsem bolýar. Näme üçin sebäbi konsertden öňünde kän şol taýýarlyk görümde de her hilek bolup gördüm men. Öz ejemi gözüme getiremde, eneleri gözüme getirip gördüm. Bokurdağımda olup ağlayacağım bilýän. Şonu köpsüniň bokurdağında olup şeýle konsertden ödünü şonýalyk bolar diýip temen repetisiýalar ödünü de nähilekka ay ýok. Elbetde geçki diýene edilonýalyk duýgulanyp neme demek hiç ýyly gözüm ýaşdan dolanýan bokurdağım gysylanyp men gorkanam janyny taýdym ýerine ýetirende rahatlyk gerek de bokurdağım ödünü de ol ağlap bir bokurdağım dolup duranyny aýdym şo taýda durjagyny men bilýärdim. Şoň üçin men şol aýdymda başdan soňuna çenni hiç oturanyň birine bir gözüm düşäýmesen şolaň bir göz ýaşyny görsem özüm bir gynanyp göz ýaş aktap men şo taýda aýdymyň soňuna çenni ýetip bilmän galaýmyn. Hiç etmän şo gözümiň ýumup aýdymyň başyndan soňuna çenni gözüm açmadym. Sebäbi men gördüm köp kişi özümde soň aýtdylar her kim özüme aglaşdygam diýenler bar.
halkın içinde şeyli var, kän ağlanlar, bar deyip şeyli aydıp berenler var. Şonna bilip özüme dedim, onu men doğru edipdir. Sebebi birinci, ikinci tetler aydıp, soň men dururdum. Tereden malsan oldurur. Sen bir ağlap duranı görsen oldurup bolmaýar. Indik soragymyza siz ýam jogap berdiňiz diýsegem bolýar, ýöne onu da bereli. Siz durmuşda özüňizde goýan maksatlaryňyzyň hemmesine ýetdiňizmi özüňizi bagtly adam hasap edýärmi? Sebebi konserdiňizden hem ady men bagtlydy. Bagtly men diýen at berdim, oňa da her şu konserdimin her bir aýdymyna şol adymyň näme üçin şu konserde şeýle at goýanymy özüm düşünürüp geldim-de, her bir aýdymda bolmasa da aýdymlaryň käbirine aýdym aşana şonýalyk düşündirdim-de. Sebebi bira ýanky diýişim ýaly, şu ýanky maşgalaňy ýollaşmagyň esasy gollawy, ondan uly bagty ýokmy diýen meni. Oglum bilen iki gyýdym bar, Allaha şükür. Ony hawa şu zatlar bilen bagtly. Şu oturan men dinlemäne gelip meni gollamana gelen hakykatdan hem ak yürekden güler yüzlü oturup her kimem güler yüzlü oturany da elleri güllü. Onam göredim. Şeyle var kän güller getirdiler. Ta bolsunlar syla. Şolar ýaly dinleýijiler men egerde şu bütün ömrümi soňgadyň içinde şey dip işläp gelemde şoňa münasip bolanmarsam. Kazanan bolsam, onuň aňyrda bagty ýok. Men pikirimçe. Hemmemize de şolar ýaly bagty da ýetirsin diýen. Onu da ýene bir has ştaýda bellek geçerim gelýändim. Men öz watanymda türkmen bolup, öz ene toprağımda dünýäye inenme bagty. Ol birinji. Şu öz watanymda bilim alyp, öz watanymda maşgala gurup, öý ojokly bolup ýaşaýanyma, öz watanymda, öz halkymyza, öz sungadymyz bilen, aýdym saatlarymyz bilen hyzmat edip bilýänime, watanymy wasp edip bilýänime meni gaty bagtly duýýan. Ondan aňarda bilemok, başga söz ýok. Başga hiç şeýle, o sebebi maşgalaňyz ýanyňyzda çağılan, jany sag, muştaklar sizi seýýäsiz, halk artisti. Uluban arkadamyzyň saýasyna, arkadaly serdarymyzyň saýasyna biziň parahat yurdumuz var, canlar sağ olsun, başladık bolsun. Bunu neýlägen biziň yurdumuz gülläsin. Aýdanyňyz gelsin. Indik sowalymyz hemme kişi üçin aktual bir döwre we sowallaryň biri bolsa gerek. Biz ine misal üçin bir hazajyk internetde gireli 5-10 minut gireli diýäse, bir saňadyň geçenini bilmän galýar. Siz internetde günüň dowamında näçe wagtyňyzy sarf edýäňiz? Instagrama, TikTok'a ýakynda? Ýok, men dogrymy aýtsam, günüde girem ýok inşallah. Käwat bir wagtym bolanda ay bir habarly bolayyn. Köp kişi ýarty günüm şoňa, uzak günüm şoňa diýip jogap berýärler. Ýok, ony özüňizden öwreňizde Instagram'a teretseňiz, hepde bir gerek bir zat bir post goýsam goýan. Käwat bolýar, şoňal bir waka bir hat ütköş nimeler bir pursatlar bolsa, şuňa goýup bilýän, edil şoňan ertegen paýlaşyp bilýän. Ýöne etdil günne ýa günne ol 3-4-5 post goýup ýa-da elimem degen ok dogrusy ähli maksatlaryňa ýa bir şoň arzuwlaryňa indi men maksadym şu ýerde ýene-de aýda bar öňde goýan maksatlaryň. Çağılam hemmesini öýleýişik etmek. Elbetde ilki bilen okuwly bilimli etmek. O şu wagt ugruny diýen ýaly nesip bolsa belkem bolsun. Saňamança soňuna çenni. Abraýlyja okuwlaryny tamamlap, öz watanlaryny dolanyp bir peýdaly, watanyna peýdaly ýaşlar adamlar bolup ýetişmegini ak ýüregimden arzuw edýän. Ähli çağalaryma da diýen şonu şeýle bolmalylar, şoň üçin hem hawa bir okaňyzda giden ýerinde okuw dik gidin diýen. Ýokman. Hemde herteniň gapdalyna şu wagt indi 4 bolup duranlaryny ilk bilen 8 bolup duranlaryny herteniň bir çağaly öýleşikli maşgala ene taň arzuwy. Artyk görsem diýip arzuw edýän Allah jan bir nesip etse bide. Şoňlarda da ýetirse, ilni mundan eýlek maşgala barada aýdamda arzuwum şol. Ýesasy. Hemen borjum şol. Hemen borjum ýejidiň hem ene atasynyň her bir ene ataň borjy. Ine öz çağatyny bilimli, bilimli hawa.
Yine şol maksadyma bar yetsek. Şolardan hasıl bolsun. Tawa. Hemde sunut barada öz kärim, öz işim barada aýsam, ýene de gatyken hasam soňky döwür esemler köpelip başlady. Gaýtam tersine aýny eden işim bolly, ine laýyk mundan eýlek. Azjyk diýinçe malsam aýny şo bolýar, inni ýaşlara mı işletin? Ýaşlara gerek bolsa özümde näme kömek edilýän bolsa men etjek. Hemde ýöne özüm barada aýsam, men öz ýolum ýanky öz ýolum. Herkimiň öz ýoly bar diýişiň ýaly. Men öz ýolum ýanky konserdim ýaly, olam bir ul proýektlaryň biridi. Şoň dowamy bar. Ýene konser. Ýene nisip bolsa, oňda olam uğruna bolup gitse. Siziň durmuşyňyzda özüňize nuska hasaplayan, görelle alýan ya bolmasa bir meňdejek bolýan adamyňyz barmy ya hökman ol sunuat tarapyndan däl. Mysal üçin ejeňiz bolup biler, ýani şoň ýaly mysal. Öz ýakynlarym maňa nuska. Öz ýakynlarym. Meňdejek gelýän bar. Ine terbiýe berip özümize görelle bolup gelenne öz ejem bar. Ýa-wa. Köp saatlary özünden öwrenip, köp çağalyga şoňalyk özümiz 4 dogany. Maşgalany birinji näme diýsem ilkinji ýerde maşgalandyr. Köp ýerde şolar gollaýa, olar bolmasa kärim elbetde gerek zat. Ol kärim üstü bilen şu biziň meselem özüm ömrüm diýen zatym. Men öz aýdym tadım bilen özüme beren hünerim bilen, kärim bilen men halkymyň öz toýlaryny sowup bilýän. Aýdym bilen göwnlerini konsert bilen götürüp, konsertlerim bilen şoňaly ýylgyrdyp bilýän, duýgulandyryp bilýän. Şeýle hem köp ýerde ol aýdylýan zat dälim, ol meni şu wagt bar agda tamam kemdäl näçe ýüz tutulanyny tanamayan adamlaram bolsa, meselem meni gaýdymçan şeýle bir arzu edipdi meni öz oglumyň toýuna saňa seni çağıryp saňa aýdym aýtdyrar. Ýöne ýagdaýym ýok da diýilenne. Bolly daýda toýuny ýerde haçan bolýar diýip men ýokman şu tak men edil başdan soňuna çen barmasam toýlamyň beýlik toýlaryň arasynda ýokman diýip geçip şoňaly men özüme men şonu edip bilýän elimden gelýär. Hem çün etmeýin ol etimden keselen ok diýen ýaly. Ýaxşylyk diýilen. Ýaxşylyk edibilýän ýerimizde biz etmelem, etjegem nesip bolsa janymyz sag bolsa ýa-da olaň alkyşy, ýüz tutulýar köp bilen şoňaly arada ýolaşma jaň etdiler-de men Gülşat şoňaly ýetim zat bolsa toýlaryny sowuşýar diýip eşitdik bolýan biziň käde bararmy edermi diýip öz bir işgär bir gyjagymyz bar bol eje kakasy ýok. Şoňaly bolly bardyk sowuşdyk diýjek goýam şoňaly näçe ýagşylyk etsem özüň gaýdyp gelýär. Ben daşy özüme de diýenmokda çağlama gaýdyp gelsem maňa şo bolýar diýip gelýänler. Şol zatlar hem awraýyňa da awraý goşýan hereketler şol. Diýjek bolýan adam aýdymym bilen, öz hünerim bilen, öz kärim bilen awraý gazanmak ulu bagyt hemde şo awraý öz çağlama miras goýmak üçin men şol awraý gazanatym diýär. Bundan eýlägär. Gazanmaňyz diýip hasap edýän men. Bundan eýlämi tek ýolu ýok. Elbetde ilki bilen çağalar özleri dowly aýak üstüne galýança. Planyň ogly, planyň gyzy diýilýär. Şoňalykda egerde men näçe adama ýagşylyk edip bilsem, näçe adamyň ýüregini galy bilsem, söýgüsini gazanyp bilsem, soň ine şolaň çağasy diýip men çağalamyň kösenmejegini gözüme ýetirýänler. Gaýtarjak. Ola bir ýöne ýene bir arzum bar. Soň bar ýaqa men ol bir ýaşyl bir garrak giden bir daýda çykýarna. Nesip bolsa. Şonu ine Gülşat Gurdywaň ogly ýa gyzy diýmen, men oglumy ýa men gyzyma şolaň özi awry gazanyp tersine meselen maňa diýsinler-de ine Kemal, Medine, Emirhanyň, Meryem'iň özleri at gazansyn. Ejesi. Ýa-da kakasy. Şoňaly özüni tutup özleri şolary. Gyzyňyzam saat çalar öýden ha Gülşat. 400.
Dördüsem saatçılık. Çağılamın dördüsem saatçılık mektebine hemmetini berdik. Onam hökman suratda aydımçı ýatadandan bolsun diýip bermedik de haýsyndan has üýtköşük bir dehin çyksa peýdaly bor. Aydym sazdan ýa-ki bilimden bilirler. Ýa peýdaly bor diýip ýöne esasy näme üçin berdik? Çağılamyň terbiýesi üçin. Koy olar şu aydym saat sport bolsun, sporda da gatnan hem gyýdym, hem sporda gatnady, ulugyydym. Iki oglumam, ýani sport bolsun, aydym saat bolsun. Garat şol umumy mektebiň daşyndan bir zada güýmenseler, bir zatlar öwrenseler, ol bolgusyzlyga wagtyny sarf etme, gaýtam gowzada öwrensinler, özlerini hem taplansynlar, hem kim bilýär. Birden bir ýolda gelecekde gerek bolar. Bir ýerde gerek bolsa, işe öwrenme ýigrenip. Ýene bir gün ärli boldy. Inniki soramyz sunatda ýyldys kesellik bir zat bar. 7 ýaşymdan eýere çykarylyp başladym çağakam. Tamam näme ýaşlygym, ýaşdyr meni ýaşlygym diýip aydym, aýdalanyň has belli boldum. Ol bir nire mektebe barýançam. Çağalar bolsun we daşrakdan hem ýaşlygym, şaşlygym diýip öwrüp çöwrüp her hile edem şol ýydymdan ýatdan çykmajan. Ýörüýte hawa şol ma eşitdirme üçin ýydymda gyýar galýadylar. Indi men tanalýan bolşa çykda. Şo wagtlar. Ay öýde ýejemde aýdan ýejemiň terbiýeti. Şoň ýaly adam tutulandan nämedir näýdän öýdüňe. Ýyllada öýdänsiňmi öýdüňe. Nämeden aýdat diýip gaýtan beter öýüň işini etdirip, näme şu taýyny polihotlanmaly, bärni poliumaly, bar näme pasuda ýumaly. Aýdymda näme aýdym diýip. Ne hawa kim bolanda näme boldawa öýüň işini ýokman etmeli. Bilgeçliğinem basyp işledýärdi. Şol men uçup gitmedi ýaly aýagymdan gow edip çeki waliyatda diýjek bolum şoň ýaly terbiýelenip, käýelenip. Degmedi ýaly boldy. Degmedi ýaly boldy. Boldy men üçin şol 7 ýaşymdan diýemde, onam aýdan şol ýetip bolsa oktýabryň döwrüne 47 ýaşaýan. 40 ýyl bolýardamy? Sonuň üçin näme kesel bolsun? Men üçin şol öz durmuşym üýtköşüklik däl bolmaly zat. Ol bolman birden bolan zat däl. Çağılygymdan. Şoň üçin kim işleýär, kim sürüji bolup işleýär, kim ekonomist, kim ýene bir kärli. Menem aýdymçy şolaň hataryna her kim öz kärli. Sunat adamsyny ismini gazanmak üçin esasy gerek häsiýetleň biri siziň pikiriňizçe. Sunada gelen bolsaň, sunadyň özüni söýmeli. Diňe özüň üçin näle, sunada özüň üçin ulanmaly. Özüňde bar dehinini sunada üçin ulanmaly. Bolly. Haýsy aýdymçylaryň aýdymlaryny diňlemek halýaňyz ol hökman türkmen aýdymçylary däl, daşary ýurt mysal üçin telefonuňyzy alyp playlistiňizi şol barlasak, esasy diňleýän aýdymlaryňyz nähili, haýsy kim düşünýär? Edil planen, ýöne men Adel gowaryan, Adel. Ýöne edil plan aýdymçyny halaýan planini halamak, ben halaň zok däl. Mysal üçin biziň özümizde Gülşat Gurdywa, şyka bilezigi meni hökman dur playlistimde. Hawa. Sebäbi men kiçik wagtym 7-nji klasda siziň şu şyka aýdymyňyza tans etdik biz. Onda terden ýene de dikeltmeli. Hawa, şu konserdiňizde hökman çağırın bizi bizge. Nesip bolsa indi konserde goşdum. Men köp aýdymlarmy açyk bölümde öňkü şo ýanky diýişin ýaly. Köp öňkü aýdymlarmy, belli aýdymlarmy şu konserde goşdum da ýöne köp sentek galdy. Kim söýgünler gaýş etdi. Şu aten şyka biledik. Şey tans etdik, endilsiziň ýaly etdik ýani. Indi konsertlerde nesip bolsa ýöne men aýtjak bolan adam men birini halap, birini halaman. Men ona hiç men hakym ýokmy qadiýanna. Her kimiň öz ýoly, her kimiň öz göz ýetim bar, sungat barada ýa aýdym barada. Men sebäbi her bir aýdymy, her bir janr bolsun, stil bolsun, her bir aýdymy analiz edip diňleýän. Egerde men şo ýaqsaçylyk mektebine döwlet daňatar öwedip adanyň ýöri töleşdirilen saçylyk mektebi diýilýär-de, muzikal училище. Şol bilimli bolmadyk bolsam belki menem plan aýdym gow däl diýip bilerdim. Düşün. Ýöne men ine başgaça şo döwürlerde biz simfoniýa diňleýärdik. Ýa-da bar
halk dörejilikden köp zatlar dinlenýärdi, folklordan öňkü, soňky ýa-da bir aýdýan her stilden, her bir janrdan sadyň, aýdym sadyň her bir ugrundan dinläp, indi men onu professional hökümünde dinleýänler. Şoň üçin menki diňe analiz etmek. Ha, halipa da. Inni soraglarymyzyň köpsine berdik. Halipa iň soňky soragym bilen jemlesek bolýar. Ýaş aýdymçylara berjek maslahatlaryňyz. Ýaş dekinleri kemale getirip östürýän ine atalaryna ýüzlenäýmesem, ulary dinlemeliler diýseler, onda men uly höwes bilen kime näme maslahat bermeli bolsa, näme kömek etmeli bolsa, başysyna. Ýöne aýdymlamy soraýarlar, meselem, plan Halipa plan aýdym aýdaýyn diýip begenip berýän. Debe men özümden çykan, özümden dören, mena öz aýdymlara, köpsi aýdymlarymyň 98% diýsem bolýar. Olon kompozitory özüm, men özüm döredýän, şol aýdymlamy. Şoň üçin men aýdymlam ýaşasa, men aýdymlan menden soňky çykan nesiller dowam edip aýdyp dursa, ol aýdymlar ýaşar, men elbetde berenýän. Aýdym gerek bolsa başysyna. Elbetde biziň ýaşlarymyza edesimiz gelýän maslahatlarymyz bar. Sebebi ýaşlar biziň geleceğimiz. Aýdasym gelýän zatym mukaddes zatlary şu mukaddesligi bilen saklap, aýap saklamaklaryny arzu edýän. Mukaddes zat, watan, mukaddes zat, mukaddes adamlar, inatan, öz ýakynlaryň şu öz sunugaty bilen gelecekde biziň watanymyzy wasp edip dünýä ýaymak biziň borjumyz. Bundan meýlegem biziň sunugatymyzy östürsinler. Döwre wap aýdymlary menem aýdýan gerek. Ýöne men aýdymlaryň arasynda hökman milli aýdymlary, milli ähengindäki aýdymlar bar. Halk aýdymlarym dogry aýtsam bilýänne şeýle aýdýan, ýöne öz-özüme haçandan diýip gelmeli. Oňa prinsipi halk aýdymyň ýaşy nimede, indi belki ahyryn başlar. Ýöne men esasy estrada aýdymçysy bolup gidem soň, halk aýdymlary entek bir ýoly goýup doly şoňa geçemek, ýöne 50-den soň geçmem ahman. Nesip bolsa hawa. Halipa köp sağ olun gepleşigimize çaqylymyz kabul edip geleniňiz üçin ilki bilen sağ bolsun aýdýas we Türkmen portal websaytymyzyň adynyň size ýöretip sowatymyzy gowşurýar. Gepleşigimize çaqylymyz kabul edip geleniňiz üçin. Hemem Katmer kafemizin adynyň sowatymyzy gowşurýar. Size köp sağ bolsun aýdýas. Ýene bir gezek sunugat älimini mundan beýlem ul üstünlikler arzu edýäs, ul konsertlaryň bolmagyny arzu edip bugünkü gepleşigimizi geçirip gotarýar. Biz siz bilen köp wagtly hoşlaşamyk, sebäbi Türkmen portal hemişe online. Innik sanymyzda duşan çaq hoş sağ olun. Sağ olun.